Mara vilayetinin tas ähli etrafında palta meydanlarını goğuça çöpünden arasalamak işlerine girişildi. Bu barada etraf häkimlikleri ova geňeşliklerinin arçynlaryna şu hepdäniň başynda tawşyryk berdi. Adatlyk radiosynyň vilayetin ençeme etrafyna aýlanyp gören habarçysy şu günler bu işlere dürli ýaşdaky raýatlaryň şol sanda ýaş gelinleriň we çagalaryň gatnaşýandygyny aýdýar. Şu gün howa gowy, gaty sowuk bolman soň hojalyklardaky kiçi çagaly gelinleri we çağaları da goğuça meydanında görse bolýar. Erkek adamlar goğuçany düýbünden soğurup öňden ýöreýär. Ýydyndan gelinler we çağalar goparylyp taşlanan goğuçany çöpläp bir üýşmek edip üýşürip çykýarlar diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran marly ýaşaýjy 24 noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bellesek Türkmenistanda kärenneçi daýhanlar döwlet bilen baglaşylan şertnama esasında palta östürüp ýetişdirýärler we onuň hasylyny döwletiň satyn alyş narhyndan yerlerdäki harmanlara tawşyrýarlar. Şeýlede paltaçy kärenneçiler diňe häkimetler tarapyndan ruhsat berilenden soňra ekin meýdanlaryny goğuça çöpünden arasalap bilýärler. Habarçymyzyň maglumatyna görä ýaşaýyş jaýlarynyň gaz üpçünçiligi kadaly bolan daýhan birleşiklerdäki kärenneçi hojalyklar ýygnalyp alynan goğuça çöpüni satmaga taýýarlanýarlar. Ýöne gaz üpçünçiligi yaramady ýa-da düýbünden gaz çekilmedik käbir owalaryň we täze millik yerleriniň ýaşaýjylary çağlaryny alyp hojalyk bolup palta meýdanlaryna çykýarlar we goğuça çöpüni ýygnaýarlar. Olar özleriniň ýygnan goğuça çöplerini odun edip ýakyp gyşda ýylanmagy umyt edýärler. Habarçymyz ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň toksuz, gazsyz we susuz owalaryň şeýlede täze millik yerleriniň ýaşaýjylarynyň durmuşyna hasta agyr täsir ýetirýändigini aýdýar. Bu ýaşaýjylar ýuwunmakdan we ýylanmakdan başga da çaý demlemek we nahar bişirmek üçin de oduna mätäç bolup galýarlar. Ulak ýa traktor tutmana ýagdaýy bolmadyk ýa-da pullaryny taşytlamaga synanşan adamlar owalarda kimde eşek we eşegiň arabasy bar bolsa şol hojalyklardan haýyş edip eşek we eşek arabalaryny alýarlar. Olar ýygnan goğuça çöplerini şol eşek arabada öýlerine daşaýarlar. Olar munyň üçin eşek eýelerine eşek paý diýip her gün 1-2 üýşmek goğuça çöpüni berýärler diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä kärenne ýeriniň eýeleri ýydy tirkegli bir traktor goğuça çöpüni 600 manada satýarlar. Olar goğuça çöpüni özleri ýygnap aljak hojalyklardan ýydy tirkegli bir traktor goğuça çöp üçin 400 manat soraýarlar. Eşekli daşaýandygymyz üçin traktoryň bir teleşkasyny näde pasaplajagymyzy bilmeýäris. Şonuň üçin her bir gektar goğuça meýdanyna 500 manat berildi diýip ılalaşýarys diýip goğuça çöpüni ýygnaýan yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 24 noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Şol Türkmenistanda palta ýygym mögsümine resmi derejede 8 sentýabrda girişildi. 11 noýabrda resmi metbuat 2021-nji ýyl üçin ýurt boýunça palta plan borçnamasynyň doly berjaý edilendigini we 620 000 gektar meýdanyndan 1.250.000 tonnadan gowrak palta hasylynyň ýygnalandygyny habar berdi. Şol bir wagtda habarçylarymyz bilen gurrunda şolan kärenneçileriň ençemesi bu ýyl hasylyň pes bolandygyny, göz öňünde tutulan paltany alyp bilmänliklerini gurrun berdiler. 12 noýabrda Lewap vilayetynyň habarçymyz palta plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik paltaçy kärenneçileriň prokuratura işgärleriniň basyşlary bilen ýüzbe ýüz bolýandygyny habar berdi.